بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın təci ustadla, yüzleri nurli, dilleri doğali, hacdədələ, yürekleri nuru iman bilen yalfırlap duran yaş, cavan, musulman doğallam. Huday Tebarek ve Teala himmenizin etiyen taatlarınız, ibadatlarınız, din yoluna adımlarınızı Huday Tebarek ve Teala barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala Allah'ın dergahına kaldırgan ellerinizi, içeriğiniz için, din dünyanız için etiyen hayır dualarınızı Allah barinizden kabul etsin. Parahatçılığı, emniyeti, nığmat bolçuluğu Huday Teala başımızdan ayırmasın inşallah. Üçüncü celesi Hazreti Ömer radıyallahu anh siretinin içinde geçen celesi ahirinde yetirip koyuptuk. Hazreti Ömer'in katılığı varada bir ken şuhi etmeyen, ken gülmeyen adam dedik. Şon edaması emme Hazreti Ömer eşersi bilen yumşak adammıştık. Hazreti Ömer radıyallahu anh arada bir gün Medine'nin xiyaballarından Hazreti Ömer baryan. Evde bir neçe çağıklı oğlancıklı oynap duran olmalı. Hazreti Ömer'i gören vaxtlarında bir qaharcan tani yerlemiştik oğlalla. Hazreti Ömer görenine çağıcıklı hem çağışıptırla oğlalla. Her gayti bir yeri görtüp qasmana duruptur. Şol çağılan arasında bir dene oğlancık ol qiymillaman duruptur. Ve oğlancık sahabalan inki gişçikleri bir. Resulullah aleyhisselam Medine hicret edenine deslap muhacirlerden dünyaya gelen çağa bir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in ağıtığı, qiyid ağıtığı. Hazreti Esma, Hazreti Ebu Bekir'in qiyidi, Hazreti Esma'nın da oğulcuğu. Bu qiyimilla man duruptur jayında. Hazreti Ömer bana təəccüb edaqidani, ay o yoldaşlıkları qaçansan, bundan soraptır. Sen dostlan hemmesi qaçtı, hemmesi pıtıradı. Sen näme qaçmadın deyipdir. Ola edipdir. Kim bolýan sen niye Hazreti Ömer bana? Sen kim bolýan deyipdir. Onda men Ebu Bekir Siddiq'in ağıtığı, Hazreti Zübeyir'in oğlu Abdullah deyipdir. O zat oğlancık. Onda hemme yoldaşlan qaçtı, sen näme qaçmadın durdun. O zat oğlan aydipdir. Ya Emirul Mu'minin, lem ekun ala raybetin fa akhafuk. Ey Emirul Mu'minin deyipdir. Men bir günäm ýok, men bir ýazygym ýok deyipdir. Gorkym ýok, senden gorkor ýal deyipdir. Ýolly dar deyipdir. Saňa ýoly giňel daqydan saňa ýol asar ýal, ýol giň geçip gidibermeli deyipdir. Bir günäme ýalňyşyma ýok, senden gorkor ýaly. Oň üstüne de ýolla bir dar deyipdir, giň ýol deyipdir. Saňa giňer der ýaly, öňe asar ýaly geçip gidibermeli deyipdir. Bu zat oğlancık Evail-i İslam'da dünyaya gelelen biri. Hazreti Abdullah Zübeyir'in oğlu. Emme Hazreti Zübeyir'in özü, min atasının özü bir şoja, bir dayav yigit sahabalan birimiştik. İbtidai İslam'da deslab Resulullah aleyhisselam Mekke'de İslami yayradıp yören vaxtında bir ses eştilipdir. Adamla gurrun edipdirli. Oxida Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ay bu Muhammed özüne peygamber deyip yön ahir tutulupdir. Ay man tutupdirli, bağlapdirli deyip deslab 2-nji ýyl, 3-nji ýyl sahabalan tanlar artyp bar ýekäle. Yankı oğlancın atası işdiye Resulullah aleyhisselam tutuldu deyip.
ol oglanjyk şoja bolýany, daýaw batyr bolýanlygy atasy daýawmyşdykmyň. Rasulullah aleyhisselam tutulupdyr Mekke'de diýilenne 12 ýaşyndamışdyk. Hazreti Zubeyr Ebu Bekr Siddiq'ın damady körekeni, Hazreti Esma'n da adamsy. Kılıcın alakadany öz boyu bilen deňrek bolup barýan bolmaly, öz kiçenrek bolansoň 12 ýaşyndaky oglan kılıcın alakadan biline guşakadany gahar bilen barýa. Adamla görende el-gulam ma'ahu sayf, hepzal oglanjyk kılıç alyp barýa. Olaň arasynda kılıç biline guşanny bir zadyň ýerinden barýarlygyny ola bilýänmişdik. Bu zat oglan bu gahar bilen nirek barýa? Bu oglan mınna kılıç wadiýakadan adamla gurrun etdir. Birden Mekke'de hiyabanyň öwünden Rasulullah aleyhisselam çykypdyr Hazreti Zubeyr'e. Mın ýagdaýyny gör Rasulullah aleyhisselam sorapdyr: "Ey Zubeyr, malaka ya Zubeyr? Ey Zubeyr, bu ýagdaýyň näme? Bolup barşyň näme? Kılıç guşanyp nirek barýan?" diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Hazreti Zubeyr aýdypdyr: "Ataytu an adriba bi sayfi man akhazak." Ya Rasulullah, men seni gördüm diýipdir. Men eşitdim seni tutupdyrlar, seni baglapdyrlar diýip eşitdim. Seni tutanyň elini, seni saklanyň kellesini alaýyn diýip barýatdym ya Rasulullah diýipdir. 12 ýaşyndaky oglan. Seni tutan, seni baglan elleri men şu kılıcım bilen alaýyn diýip barýatdym ya Rasulullah diýipdir. Rasulullah aleyhisselam mın şojaatyny, daýawlygyny 12 ýaşyndaky oglan hoş bolakadany özüne de doga edipdir. Kılıcına da keskir bolsun kılıcın diýakadan Rasulullah aleyhisselam doga etdi. Mamşa Hazreti Zubeyr'in ogly Hazreti Ömer'in öwünde durakadan yol dardy, men sana giňeldir ýaly. Ya bir günäm ýok senden gorkur ýaly diye. Dostlar, yaş dostlar, Hudaý Taala amanet edakadany bir salih çağlary hemmeňize salih ewlatlary Allah nesip etsin inşallah. Bir imanyň içinde ýaşatmak, bir şojaat diýäniň adamyň bir tebiýetinde bolýar, ganyna, damarlaryna Hudaý Taala goýýar. Emme şoň bir esbablary bar. Şu oglanlarymyzda ýetip barýan oglanlary bir tafawut bolmaýly. Aýelne halan guşin berýär, öz ihtiýaryna kim bilen gezýär, näzire gezýär, nämek meşgul, hedefi näme hedefini ýerine gezip ýör. Bir azyk bir oglanlarymyz gişikkä kontrol edýär. Ay 15-16 ýaşandan soň sen elinden ne çykýar. Şu gişik wagtlaryna biraz dikkat edilmeli zatlar. Oglanlykdan imany deslapka etmeliş. Şu oglanlarymyza, çağalarymyza oglanlykdan imany yüreklerine tagwiyet berýär. Mu'min bolsa her zat mümkin bolar. İman bilen her zat imkanly bolar. Deslap yüreklerde imani, namazyny, Hudaýa muhabbetini oglanjyklarymyzda terbiyet berýär. Yürekde iman bolandan soňra bir batyrlyk, şojaat, özü bir gelýän zat, deslap imany tagwiyet berýär çağalarymyzyň. Hazreti Ebu Bekr Wasiti öz döwrüne bir gotuplan miri, gotup diýen ýeriň ýüzüniň tek bolup ýören ewliýalaryndan Hazreti Ebu Bekr Wasiti öz zamanynyň beýik ewliýasy pirlerindenmişdik. Emma ýagşy adamyň gadry bilinmeýänliň içinde bir giripdir bide. 70 şähre baranna, 70 şäher, 70 oba baranna kawup çykaryp beripdirler Ebu Bekr Wasitini. Sizere bir gotup adam, bir ewliýa adam, ýagşy adam, emma 70 obadan şäherden çykarylypdyr, kawulypdyr Hazreti Ebu Bekr Wasiti. Ahirda Türkmenistana Mariq barya, Mariň adamlary myň gadryn milakadany eýe bolýarly. Bidim Mariň adamlaryny söýüp tebiýeti çekip, ömrün şo taýda geçiripdir. Hazreti Ebu Bekr Wasiti bir gün görüpdir, bir adam el aýagy zynjyrlamışdyk. El aýagy zynjyrly adam hawasy midan bolup, hawasy kök bolakadan, ýyljarakadan gülüp duran Hazreti Ebu Bekr Wasiti ol beýik gotup ewliýa adam täçe edipdir. El aýaň zynjyrly bir gülmäň näme? Bir el aýaň zynjyrly sen bir nişatyň näme? Bir ýüreňdäki ba sen bir gawlyň näme gülüpdiň? El aýaň zynjyrly kim bir ýagdaýda da adam näzire gülmelipdir. Ol adam aýdypdyr. El aýagym zynjyrlypdir, ýüregim ki zynjyrly diýipdir. El aýagym adamla zynjyrlat diýipdir, ýüregim Hudaý zynjyrlana kim diýipdir. Ýüregim Allahyň ışky bilen dolu bolansaň, el aýak zynjyrly ýürek öz ışky bilen, muhabbeti bilen, Allah bilen molpdy ýürek,
Bula näme diýipdir? Yürek baglanmasa adam gülerdem yüregim Hudaýa şükür bagilla. Allah yüregime zınjyr bolan bolsa näzir bolardy men ýagdaýym diýipdir. Nagat ders we adamyň yüregine imani bolandan soňra yürege zınjyr baglanmandan soňra bir eleýän zınjyryň bir zat etseň bolar diýipdir. Hazreti Iqbal Lahuri aýtýarda yer Huda dari zigam azat şo. Hudaýyň mamy, Hudaý bilen bolýan, ay bergiň ma, borjyň ma, gaýgyň ma, gussaň ma, ogluň eziýeti we, zinanaň eziýeti we, adamyň eziýeti we, emme sen Hudaý ýadyňdan çykarmaýan dämi? Bu zatlaryň hemmesi muwakkatdyr. Bulan hemmesi geçer. Ger Huda dari zigam azat şo, az xiyale bi şo kem azat şo. Az ken gaýgylaňdan ondan azat bol, gaýgy edip berme olary. Kuvvete iman hayat efzayedet, verdi la khawfun aleyhim bayedet. Çon kelimi suye Firavuni revet, kalbi u az la takhaf muhkem şevet diye. Hazreti Musa Firavuna var ya, zalime karşın var ya, hiç bir adamı rahmetmeyen adama karşın var ya. Emme yüreğine Hudaý Taala Hazreti Musa'ga la takhaf. Korkma Firavuna karşın yürü dedi. Hazreti Musa Firavuna karşın Maria. Hudaý sen bilen bolandan soňra hiç tadı gaýry etme. Yüreğe zınjyr vurulmasın. Yüreğe baglanandan soňra khatamallahu ala qulubihim. Fe innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi's sudur diye Hudaý Taala. Gözle baglanmaýar diye Hudaý Taala. Yürekler baglaýar, yürekle baglanýar. El ayaklara zınjyr vurulmadan meter yüreklere zınjyr vurulýar. Adam şowuna düşmekden Allah saklasın. Hazreti Ebu Bekir vasetiga aýtdyr, el ayagym zınjyrlypdyr. Hudaýa şükür yüregime açyk, yüregime Allah zınjyr vuranak diýipdir. Näme gülmän, näme gaýgatmeli ýakadan barýan. Yürekde iman bolandan soňra adama şojaatde, daýawlykda iman adama gudret berýär-de. İkilenisi oğullarımıza deslap imani çağılıktan terbiyet berelin yüreklerine koyayın. İkilencisi sedagati, doğurluğu, can oğuluşu doğru bol, yalanla ağlama, yalanla uzaktur, ağzından doğru kepten başka da çıkmasın. Ay yalan niyanına öz garipçilik getiriyor. Yalan niyanın öz fe innehu yurisul faqr diye de kitapta yalan ağlayan adam mamletsin mıdam yalanı vardır. Şayet malikan bolsuna bereket diýen zat sıfır bolar. Yalan garipçilik getiriyor. Fe innehu yurisul faqr. Mıdam dilinde yalanma, mamuletya yalanma. Vallahi billah hibir inandırjak bolýar. Yalan garipçilik getiriyor. Şayet gaw suud etsin, şayet gaw peýda bersin. Şayet görmäni gaw ösüp barýan ýaly. Emma aslen bereketi bolmaýar daň. Eçersine de bereket bermeýär. Özü bereketli hayırlan keyif edip bilmeýär. Can oğul mıdam doğru bolýakadan sedagate öwre diýilin. Oğullukdan soňa da ýawdursun. Hazreti Abdülkadir Geylani kuddise sirruh ilmiň ýylyna barýan wagtynda mualla talebe ilmiň ýylyna barýaka Hamidanyň döwrüne ýetenne Abdülkadir Geylaniň kerwellerini basmasyla basýada. Bir de şondan önce Abdülkadir Geylani enesine söz beripdir, ähd beripdir. Enes terbiyet beripdir, aýdyp durmalla oğul gyza. Enesmin terbiyet beripdir, can oğul her ýagdaýda bol. Her zat başyňa gelsin yalan aýtma wer. Enesine bolýar diýakadan beripdir, söz beripdir. Hazreti Abdülkadir Geylani. Hamidanyň döwrüne ýetenne basmasyla gelýärler, kerwen basylýar. Bu zat oğlandan sorapdyr, oğurlaň berseň nämeň ma diýipdir. Bir de men 40 dinarym ma diýipdir. Dinar, sekke, tala, gyzyllan 40 dinarym ma diýipdir. Ol oğruň öz aňylyp bir oğlanyň ýanyna 40 dinar bolmalymy görse ba. Hay başlarynyň ýanyna akitýär. Abdülkadir Geylani de barýa. Ol oğurlaň başy sorapdyr. Ay senna bir oğlan, senna özüň keplemeseň ýa ýok diýseň de senden döwriljek edem. Näme zat sebep boldy sen şun dogrusyny aýtdyň diýipdir. Abdülkadir Geylani aýtdyr, eneme ähd berdim, eneme söz berdim. Wa'dan pozmaýyn diýdim. Wa'dany pozsam, hilafa wa'dan akıbetinden gorkdum. Eneme beren sözüm ähdimiň tersine ýürüsem, min akıbetinden gorkdum diýakadan Abdülkadir Geylani oğurlaň başyna aýdypdyr. Duran ýerine bir nale çekipdir ol oğurlaň başy. Sen enene beren ähdiňe
şoňa nafermani etseň, ähşekeni etseň, sözüňden dänseň, enene beren wädäňden gorkýan bolsaň, şoňa men dogurduraýyn diýän bolsaň, biz nätirip ýös? Ol alem jahanyň eýesi bolan Allah beren wädämiz undaqydan Hudaýy nafermani etip ýös biz diýip tawba edipdir. Ha ýani-näki ogurlarda hemmesi ozal biz telekelikde, ogurçylykda sen bize baş bolup ýötdiň, indi dogurçylykda da sen biziň başymyz ýakadan olady tawba etýärler. Sedakat, dogurluk Qaytam olan başların nada bir yumrukyalı oğlan bolmaklygy bilen şo wagtda sedagaty bilen dogurlapdyr. Hazreti Sofallah Yarişan nagat awodan aýtdy. Geleyi sadyk ki kıldın sıdyk lafyn. Şu bir gurlaqadan bir dogurluk söz berdiň dän birine ölünçe kılmagyl wa'de halafyn. Ölýänseň şo wa'daňy tersleşme halaf etme dipdir. Ağızdan çykdy söz gaýtarmagyl gaş. Egerçe gitse hem ol söz üçün baş. Ağzından bir söz çykdymy gaşyň gaýtarma. Şo sözüňden sirin başyň da gitmeli bolsa gitsin, emme sözüňden dänmedi. Abdülkadir Geylaniň hekaýasy ýaly kadim teberlik tagsirlamyzdan Hakberdahun tagsir diýerler. Allah ruhun şad etsin, jaýlar cennet bolsun, hemme tagsirlan. Eyni Abdülkadir Geylaniň wakyasy ýaly Hakberdahun tagsira da şeýle bolýar. Hakberdahun tagsir bir teberlik adam Buharada okuyup tagsirlan biri bir sahibi keramet adammışdyk. Şu dogur bolansaň Hudaý Taala da bulary bir salih bir teberlik bendeler etýärdi. Hakberdahun tagsiriň bir wagtda düýesini biri ogurlapdyrda, işi ahullara berilýändir. Şunda düýesini alyp gidaýlar diýakadan düýesini alýan Hakberdahun tagsiriň. Giyeceğinçinne düýäň noktasından tutaqydan alyp gitýär. Hay 3-4 sagatda inni ýol ýürüdim obadanna mahul daşalynlar niýakadan durupdyr. 3-4 sagatlap ýol ýürüp ýöni Hakberdahun tagsiriň öýüniň daşyndan aýlanyp duranna. Göz gafalakadan öýüniň daşyndan aýlanyp duranna ýöni düýe bilen öz aýakçaý öýüniň daşyndan aýlanyp duranna. Sizlere bir sahibi keramet bolup ýa bir gije selälik golaý diýipdir. Zenanasy elteje selälige de öýde zada ýok diýipdir bi. Tüwi hiç tat ýok. Hay onda diýipdir selälige häzir 3-4 sagat ba bir zady bolar diýipdir. Gel ýataýyl selälige Hudaý Kerim diýakadan ýatdy. Selälik wagtda täret kılmany daşaryk gafyny açypdyr bir adam. Hay turdup durmaýyn ýakadan bir halty tüwini gafyna goýup gedipdir. Hay sen tüwiň de geldi diýakadan sizler bir ýagşy sahibi keramet adam. Muňa da bir sizlere wagya bolupdyr. Bu bir wagyýet bolan zata. Abdülcebbarahun tagsir ustadymyz aýtýardy amany. Hakberdahun tagsir Buhara akbariyan wagtynda kerwelle gorkýarly ýanky basmasyla geler dip Eyni Abdülkadir Geylaniňki ýaly bolupdyrda. Puljarlary barmyşdyk, derhemjikleri barmyşdyk. Bular hemmesini uçgurjugyna giňräsik bolansaň satannadan akadanjyk şo taýa hiç kim görüp döýürmer diýakadan şeýtdir gitýän tagsir. Bir basmasyla gelýärler. Hemme kerwennäki zatlary basýarlar, alýarlar, garat etýärler. Hakberdahun tagsirden ne sorapdyrlar. Sen pulun ýokmy? Ba diýipdir bu tagsirde. Şu allamalyk, dogurdurmaklyk bilen etlerine, ganlaryna baha. Dogrusyny aýdypdy da. Sen pulun ýokmy diýipdir. Ay ba diýipdir tagsir. Ay ýok diýmeden çekinip allamaýyn ýakadany ba diýe. Hani sen pulun nirde dörýärle bolmaly, sen pulun nirde onna? İki ayaklamyň arasynda diýipdir da Hakberdahun tagsir. İki ayaklamyň arasynda diýeni allanak dogrusyny aýdypdy. Emma o basmasylaň özi hay sen diliňe uzunca mollamışdyk diýakadan gitýände. Şo sedakat, dogurluk şo ýagdaýda da bolsa dogurdur ýemişler. Abdülkadir Geylani da şeýitdir basmasylaň başlaryny tawba etdirip hemmesini tawba etdirýär. Sedagaty oglanlarymyza gişşiklikden öwredeýliň. Bir de ahyrky şu mowzudan oglanlarymyza gişşiklikden gawgörýändirler. Bir tarihte bir merde adamla wada, bir sireti, zindeganisi, adamın imanı taqwiyet berýän şahsiýetlerimiz var. Elhamdülillah Farsi kitaplar we günne gije guşy güýmenenden bir az da bolsa şol oglanlary zihinlerine gişşiklikden bereýliň. Bir geçellemizin tarihlaryny öz ahunnadelerimiz we beýleki tarihte sahabalar we bir şojaat, batyrlyk, bir imanı taqwiyet bermek, ikilensi dogurlugy öwredeýliň şu oglanlarymyza. Üçüncüsü şu geçen
tarixdeki batır dayo sahabalardan tut, evliyalardan tut, qaw hikayetler günne gice heftede bir tane aytsaň da şolun yüreklerinin imanına kuvvat bolýandyr. Behar Hazret Ömer radıyallahu anh gatlyk bilen ma'ruf. Emma öz eçersi bilen, hanawadaty bilen yumşak diýdik. Hazret Ömer'in bir muhtasar halatda jahiliyette ve İslam'daki zinanalary, jahiliyet wagtynda Mez'unun gyzy Zeynep bilen jüflenýär Hazret Ömer Abdullah diýen ogly kan hadisler rivayet etýän geçen hafta gurunlar kan geçdi. Şol ogly Abdurrahman diýen ogly Hafsa diýen gyzy Ummul Müminin Resulullah aleyhisselam'ın zinanasy biziň enemiz bolýar. Zeynep diýen zinanasyndan bolýar. Melike Cerul'un gyzy Hazret Ömer'in jahiliyette we bärde tamam jüflenleri Quraybe diýen zinanasy barmyşdyk, Umm Hakim diýen zinanasy barmyşdyk, Cemile diýen zinanasy barmyşdyk. Ateke diýen zinanalarynyň biri. Emma Hazreti Ali bilen Hazreti Fatime dogry Resulullah aleyhisselam'ın öz agtygy bilen ne jüflentir Ummu Kulsum radıyallahu anhum ecmaîn. Resulullah aleyhisselam'ın gyzy agtygy Hazreti Ömer'in zinanasy, Hazreti Ali'nin körekeni bolýarlygy Hazreti Ömer Ummu Kulsum diýen gyzyny alypdyr. Lohye diýen zinanasy, bula Hazreti Ömer'in zinanalaryny tanalýar. 13 tane de Hazreti Ömer'in çağalar barmyşdyk. Deslapky Zeyd Ekber diýilýär, uly Zeyd Asgar, ikilenji Zeyd diýip aýdylýar, Asim, Abdullah, Abdurrahman 3 tane oglanlar barmyşdyk. Ekber, Abdurrahman, Awsat, Abdurrahman, Asgar elbette şo wagtda atla daqylýar. Ul Abdurrahman, ortak Abdurrahman, kisilenji Abdurrahman diýip aýdylýarmyşdyk. Ubeydullah diýen ogly we Hazreti Ömer'in Ayyad diýen, Hafsa diýen Resulullah aleyhisselam'ın zinanasy Ummul Müminin, Ruqayye, Zeynep, Fatime diýenler bir de 13 tane Hazreti Ömer'in çağalary barmyşdyk. Hazreti Ömer radıyallahu anh beter bir sinçi etewan ýa-da türkmen bir etewançy adammışdyk. Keşmetýän adammışdyk. Bir zady şu diqqat etse şo bolaqadan düşýän. Bir adamy görüpdir Hazreti Ömer gümenim şol adama porxan bolmalydyr. Soraýaly ýa-da jahiliyet wagtynda porxançylyk etýärmişdir şol adam. Ýani görenni medeni bilen etewany bilen bilýän adammışdyk. Şu barada öz ogly Hazreti Abdullah ibn Ömer öz ogly aýtýar, Hazreti Ömer'den yani atamdan bir zady eşitmedim. Ey şo zady şeýle dädir diýip gümen etýärdi, şo gümenle dogry bolup çykýardy diýdi. Käde wagtda bolýardy Hazreti Ömer Kur'anyň özünden kepleýärdi. Hazreti Cibril Kur'any indirmezinden önce. Men atam yani Hazreti Ömer Kur'anyň aýatlary ýalydakydan kepleýärdi. 7 gat asmanlardan Hazreti Cibril Hazreti Ömer'in agzyndan çykanlaryny Kur'an edip ayet edip Resulullah aleyhisselam'a vahiy edip getirýärdi. Şu barada yani Hazreti Ömer'in kepleýäni Kur'ana muwafiq bolýarly. Jumgan hutbalarynda da okulyanlar ellezî kâne ra'yuhu muwafiqan li ummil kitab diýip Hazreti Ömer öz aýtýar İmam Buhariň riwayatynda wafaqani Rabbi fi 3 men eýem Hudaý Taala 3 zatda maňa muwafiq boldy, kök düşdi diýe. Deslap men aýtdym ya Resulullah law ittakhazta min maqami İbrahim musalla Allahümme anze nesip etsin Beytullah'ın daşından makam-ı İbrahim ya Resulullah tavaf edilenden sonra makam-ı İbrahim'in yanında bir namaz okulsa nezre olur didim. Eyyemiz ayet indirdi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Vettehizu min makam-ı İbrahim musalla. Makam-ı İbrahim'in yanında namaza cay tutunun diyakadan Hudaý Taala ayet indirdi. Deslap Hudaý Taala men bilen aydan nezerime kök düşelligi. İkilenci men aýtdym ya Resulullah zinanalara hicap buyursan nezre bolar ya Resulullah dedim. Her zira adamla gelýär, enelemez ummahatul mu'minillere ýagşy adam da gelýär, telek adamla da gelýär. Hicap bilen buyurulsa nezre bolar ya Resulullah dedim. Hudaý Taala şondan soňra hicap ayetini indirdi diýe Hazreti Ömer radıyallahu anh. Şu hicap mawzusy bu mahalla kan fazai mecazide hem men habaryňyz bar. İman bu mat adamla elekden geçmeli wagty bolupdyr da. İman bu mat saýlanmaly wagty bolupdyr. Ay biderek zaman diýil, ay gawy zamanda bolupdyr. Hak bilen batıl, hakyň ýerine gedýärler, batylyň ýerine gedýärler, asylmaly bolýar da özi. Hakyň ýerine haky gowurýarlar da asylmaly, batylyň ýerine gedýärler, ola da ýollar asylmaly bolýar da. Hicap meselesi bir gysgazyk
Eger keşfi hicap ya adam hicapdan çıkmaklık can ayalla gollo muhterem ayalla gollo. Eger medeniyet adam kellesini nekru serin ayırıp bir neşteni kılı kökezmeklik bolsa Hudaý Taala cennetde şon goýurdy da. Cennetki nigmatdan bolçuluk, cennetteki taat ve ibadet yok. Cennetteki rahati diýilýär, emma Hudaý Taala cennetde şon goýmandyr da. İnne leke alla teju'a fiha we la ta'ra. Cennette açlık da yoktur, yalaňaçlyk da yoktur diye Hudaý Taala. Ey medeniyet bolsa, ay indi sen gözlerin bilen gözün günäsi yok yerde Hudaý Taala cennette goýmandyr şonu. İnne leke alla teju'a fiha we la ta'ra. Cennetin içinde iki tane adamın meşakkaty var da, kıyınçylykly iki tane bolýar. Bir adamın içinde bolýar, ol açlyk. Bir adamın daşynda bolýar diye Hudaý Taala, o yalaňaçlyk diye. Cennette iki kıyınçılık da yok. İçin kıyınçılık da yok. Aç bolmarsın. Daşın kıyınçılık da yok. Yalaňaç bolmarsın. Kur'an şudur şu serda adam yalaňaç bollugyňça meşakkatlar artýanmyşdyka. Adam yalaňaç bollugyňça kıyınçylyklar artýanmyşdyka. Musulman mümin ayalla golla. Ustadymyz Abdülcebbbar Ahun Tagfir ýaş uzak bolsun. Garry ustadymyzdan Saltan Medahun Tagfirden aýtýatdy da. Bir wagt Saltan Medahun Tagfir bazara gidipdir. O wagtyň bazarlary da bir hemmesi bir zinanyla ýaşmakly, hayali. Bazara gidipdir Saltan Medahun Tagfir. Ozal hemmem ýaşulla da bilýär-de, erki adamla gitýär, halasala da halamasala da alyp gelýärler. Zinanalarına bir näçe metre parsany getirýärler, halasala da şu, halamasala da şu. Emma zinanalar bazara gidip ýören wagtymyşdykda. O da o wagtyň zinanalar hemmesi ýaşmakly, egmaşlar diýsen bir hijaplar diýsen kamil. Saltan Medahun Tagfir öwürlik gelenden soňra ay bazar zinanalar alypdyrdy diýäkdan umret ýança bazara barmat diýdi. Ay bazar zinanalar tutupdyr, zinanalar alypdyr diýäkdan umret ýança bazara barmandyr. Bu matky weziyetini näme, nirsinden agzamaly, näzir agzamaly. Bir ýaş oglanyň biri özüňi diýýär bir dostlarymyzyň biri aýtýarda, "Ey men oglonlukdan atam şu bazara öwrenişdirdi, bazarda goýdy, kesbiniň ýerine, tükanyň içinde goýdy, kaş men eltmedik bolsatdy-da, nagat men günällere galýan ýakdan ýanýada." Ey aýalla golla bir adazyk imanymyz vardyr, kime bun kime ertirlik dünýäň içinde Hudaýyň kanuny vardyr. Elhamdülillah kän hijabyn raýat etýän ýagşy aýalla gollamyz da kän bazara çyksalar da hijaplaryny kamil etýärler. Her ýerde bolsalar, mejlislere barsalar da Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Men arada en ya'lama manzilatahu indallah falyanzur manzilatallahi min qalbihi." Rawahu Tirmizi rahimahullah. Hudaýyň ýanyna men näzir ekem diýen bolsaň, Hudaý sen ýanyňda, sen ýüreňde näzir edipdir Resulullah aleyhissalam. Ey aýallygon, imanly mu'mine aýallygon, Hudaý men ýanymda, men Hudaýyň ýanyna näzir ekem, men ýagşy bendesimikä näzir ekem diýsek özümizi şu hesaba salyp göräýliň. Adam oturýar da jan, daýy ýagşy bendele we bizde näzir ekem, biz näzir Hudaýyň ýanyna erzişimiz, gadrymyz, makamymyz, derejemiz näzir ekem diýen bolsak Resulullah aleyhissalam aýdypdyr: "Felyanzur manzilatallahi min qalbi." Allahyň ýanyna näzir ekem diýen bolsaň, Allah sen ýüreňde näzire. Şoňa görä sen Hudaý Taalaň ýanyna erzişiň ma diýipdir. Ey şu zat Allah haram edenden soňra Hudaýyň haram eden zady, ey Hudaýyň buýrugy şeýle sen ähemmiyet berýän bolsaň Allahyň ýanyna da muhim bendelerinden nasen. Ey näme işgäl baba bu gurrunlarda nämen gurrun etip ýördiňiz? Biz atlarda agzap ýörmeli zatmy diýsen, Hudaýyň ýanyna da agzylmaýan, Hudaý Taala perişteleriniň arasynda gawurýan bendelerini agzýar ha. Hazreti Cibril çağırjak Hudaý Taala: "Ey Cibril, men falanyň ogly falanyň gawwurdym, sen ne şon gawwurersiň?" diýjek. Hazreti Cibril: "Lebbeyk ya Rab." Hudaýa lebbeyk baş üstüne diýjek Hazreti Cibril. Erşe alada perişteler Hazreti Cibril çağırjak: "Ey alemi melaike, ey perişteler, falanyň ogly falanyň Hudaý Taala erzişin makamyny galdyrdy, men gawwurýan idi. Mene Cibril ile gawwurdym. Eýämiz Allah da gawwurdy, siz de gawwurersiňiz" diýjek.
alem-i a'lada şu benden muhabbetini periştele de kavvarıp yerin yüzündeki bendelere de yüreklerine şon muhabbeti koyulacak. Sen makamın öz gezip görürsün de alemlerde defelerde arş-ı a'lada senin gurrun ediliyeti ne ezre bende değil akadan. Emme bir benden Huday Taala yokuş verdi, Hazreti Cibril çağıracak. Men falanin oğul falanin yokuş verdim. Sen ne yokuş verersin? Hazreti Cibril lebbeyk ya Rab. Perişteler çağırıp, ey periştele, Huday Taala falanin oğul falanin yokuş verdi. Men ne yokuş verdim? Siz de yokuş verersiniz. Yerin ehline de şon yüreklere mebğuzluğu yokuş verilmekli yüreklere koyulacak. Bir adamları görüyorsun, hazır ömründe görmeyenlersin. Adam bir imen ya da. Huday saklasın o güne düşmeklikten. Hudayın yanına men nezire kediysen Allah sen yanında nezire şonu gözle. Ay bir kuştayanı sen tasın çıkanı bilen ya hicab terk etmek Hudayın kanunu deyip erzeş veriyen olsan erzeşli bendelerden. Ay bu gurrunla kendir diysen Huday Taala'nın yanına sen nezire ödün Hudayı görsen yüreğinde Allah'ın da yanına şözre olayanırsın. Ay Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İmam Müslim'in rivayetinde Dehaltul cenneh Resulullah Aleyhisselam ayet cennete girdim diye. Fesemi'tu haşfeten bir ayak sesi işittim diye. Adım takırt bir qarın üstünde da yürüyende bir ayak sesle bir gelýändir. Cennetin içinde Resulullah Aleyhisselam ayet fesemi'tu haşfeten bir ayak sesi işittim diptir Resulullah Aleyhisselam. Fekultu men hada bu ayak sesle cennette bir yürüyüp var ya. Bir kim diye akadan soradım. Kalu perişteli aydıptırlar. Ya Resulallah, hâzihil Gumeysa bintu Milhan, ummu Enes ibn Malik, radıyallahu anhum ecma'in, ravahu İmam Müslim rahimahullah. Ya Resulallah, bir cennette ayak sesler geliyen, Gumeysa, Milhan'ın kıydı, Gumeysa diyen zenana diptir. Bir zenana, mu'mini zenana, Allah ve Resulünün dinine, Allah ve Resulüne hürmet koyyan zenana, cennette Resulullah Aleyhisselam ayaklarının sesini işitipti. Ya Resulullah bu Gumeysa Milhan'ın kıydı. Gumeysa'nın ayak sesler cennette gezip diptir. Näme etdiýänke, näme denişi vaka? Resulullah Aleyhisselam'a iman getiriptir. Adam sınna beter gawwar ýenmişdik. Oglancyklar da varmışdyk, çağazıkları. Adam sınna ışkı varmışdyk, muhabbeti varmışdyk. Emme yüreğine Allah'ın ışkı giriptir. Adamsın müşriklerden bolansan ya kafir olup önkü dinine öwürlersin, yoksam da aramızdaki ışk da kesilýär, muhabbet de kesilýär, seni boşadyp talagyn berer dipdir. Nagat kıyın şaraýatda çağazıkları var, gawwar ýedem zendegisini. Emme Gumeysa radıyallahu anha Allah'ını ve Resulün iler çekiptir. Sene gawwaryan niptir. Emme Allah ve Resulün beter gawwaryan niyakadani. Şuna razı ol adamsa sen olar gawwaryan bolsaň diyakadan boşadyp aras asılıptır. Adamsından joda bolupdyr. Emme imanı saklapdyr. Zendegisini joda edipdir. Şu nezre güne düştük ya şu vaqtda Allah ve Resulünden sirim nagas meşakkata galypdyr. Çağazıklar atasız galypdy. Özüsin yeke galypdy. Emme yüreğinde şu Allah ve Resulüne ışkı bolakadan du Huday Taala bir hesap koyacakmy? Cennette ayaklarının sesi gelipdi ya Resulullah dip perişteli aydypdyrlar. Ey ayalla golla kime bun kime ertirlik dünyedir ha. Az Hudaýyň şeriatine, Hudaýyň kanunyna, Allah'ın aytýan dinine, Hudaýyň goýan şeriatine ihtiram goýulsak Allah'ın ýanyna adam muhterem bolýar. Asmanlarda görrüň edilýär. Cennette ayak sesi gelipdi. Ya bir tofar zenanaly şu hicab mawzusyny kamil edeli. Bir tofar zenanaly ay men özüm gawu gezjek ha adamy mejburet ýa jemiň arasynda da baraňda boýdoşlaryň arasynda baraňda bir sada bolup durmasana sen olardan bir sada görünmesene ay adamy men mejburet ýa bir gaide kulli we da la ta'ata li mahluk fi ma'siyatil khaliq. Hazreti Gumeysa adamsynyň mugabiline du. Yoksam adamyňdan her ýagdaýda itaat etmeli. Emma Hudaýyň şeriatine ters boljak bolsa hiç günahkar bolmaýar. Sen bilen Hudaýyň arasyndaky muhabbet oňa mejbur edip bilýän nädir? Hazreti Ömer radıyallahu anh aytýar: "Ya Resulullah, şu hijabi zinanalara buyursaň näzir diýenne hijab aýaty şonna indi" diye. Üçüncü Abdullah ibn Ubey diýen bir munafyk barmışdyk. Medine'de bir beter teleki adam.
Resulullah aleyhisselam gören wagtynda "Ey sene ya Resulullah ulukon nigmat bolup geldin ha bize" diýip gaw kepleýän ýal zahiren şeýle aňryp geçenne Resulullah aleyhisselam marada bolup ýörşünna bir zat diýip nauzubillah nifaqy keplep nifaqy tohumlary seçip bir beter telek adam Abdullah ibn Ubey dünýeden geçende Resulullah aleyhisselam cenazasyny okymagyna gitjek bolanda Hazrat Ömer radıyallahu anh Resulullah aleyhisselame gerçen bi edepçilik bolsa da gursagym Resulullah aleyhisselamyň mübarek gursagynyň öwünde durakydany ya Resulullah bu adama seni iýermerin ya Resulullah muňa da namaz okuymaly adam däbi ya Resulullah bu bir munafyk adam bu bir fasyk adam bu bir kafir adam ya Resulullah seni iýermerin diýip gursagym Resulullah aleyhisselamyň öwünde gursagyny degrakydany iýermen durdum Allah ayet indirdi Hudaý Taala maňa göre kök düşdi diýe Imam Buhariň riwayetinde Hazrat Ömer radıyallahu anh Hudaý Taala ayet indir "Ve la tusalli ala ahadin minhum mata abada ve la taqum ala qabrihi." Ol munafyk bolup, kafir bolup, bi iman bolup dünýeden geçerleň başlaryna durakadan namaz okuyma sen niyakadan Hudaý Taala ayet indir. Hazrat Ömer'e muvafık bolakadan. 3 yerde Hudaý Taala maňa muvafık bolly kök düşdi diýakadan Hazrat Ömer İmam Buhariň riwayetinde şeýle aýtdy. Şeýle bir sinçi, etewançy, bir keşimçi adammışdyk. Ondan sonra Resulullah aleyhisselam hakkında aýdypdyr. Geçenki ummatlarda bir peygamberli bir adamla vatdi. Laqad kana fi men kana qablakum min bani Israil rijalun yukallimuna min gayri en yakunu enbiya. Geçen ummatlarda Beni İsrail'le bir adamla vatdi. Peygamber de bolsalar da peygamberliň sözlerini kepleýärdiler. Eger men ummatymda da şozura bir adam bolmaly bolsa şol adam Ömer diýakydany Resulullah aleyhisselam Hazrat Ömer'in ma'rifine aittir. Yani kepleyen zadi Kur'an'a ora kök düşemiş. Hazrat Ömer burada atlar ait diyemiştik. 7 kat asmalardan vahiy ayet Hazrat Ömer'e muvafık bolakadani geliye. Emma enne Hazrat Ömer'in öz dünya gelişi, bula Hazrat Ömer'in bir sıfatlarıtti, Hazrat Ömer'in bir tarifitti. İnne Hazrat Ömer'in yaşayışına inşallah girer. Cahiliyet vaktında Amul Fil Resulullah aleyhisselam'ın dünya gelen yılı Amul Fil'den 13 yıl sonra yani Resulullah aleyhisselam'den 13 yıl sonra Hazreti Ömer dünya geliyor. 13 yıl Resulullah aleyhisselam'den geçmiştik. Mekke'de dünya gelip şol Kureyşilerin arasında Hazreti Ömer radıyallahu anh yaşlığını, cavalığını şotade geçiriyor. Geçik vaktında mani atası çofan edakıdani o vakta Bağdat düye vaktır yemiştik. Hazreti Ömer'in atası Hattab düyelerini baktırıyan. Hazreti Ömer diyor atasının düyeleri, öz öylerinin düyeleri, öz daisi olan Ebu Cehil, Hazreti Ömer'in daisi şol bir şu ummatın Firavun nileyen Ebu Cehil, İslam'a Resulullah Aleyhisselam'ın ul düşmanı, Hazreti Ömer'in daisi şolun düyelerini bakyan. Hattab atası beter bir sert bir korda adammıştık, beter bir katı, bir oğlanla da bir yumşaklığı yok, bir tofarlı vardır, kıyık çıyıklı, bir oğlanın da etini ip barayan adamlardanmıştık da. Şu hem Hazreti Ömer'de bir bidere hatırı yüreğine koyuptur, bir bidere Hazreti Ömer'de bir yadegar koyuptur. Sonra da Hazreti Ömer atasının şeyle katı yüreklüğünü Hazreti Ömer'e beren eziyetlerini, kıyınçılıklarını aytyanmıştık. Men Hattab'ın düyelerini makyattim, beter bir katı adamıttı. Kade düyelerinden sırayım beni vuryattı. Kade bana o düyelin üstüne yeni edafa işleri menden çekyattı. Menden o adılları getirtyattı. Hazreti Seyyid ibn Musayyib rahmetullahi aleyh etiye bir yıl hacca Hazreti Ömer bilen çıktık. Sonra Hazreti Ömer Vajnan niyen bir vadi oyda duramızda. Sonra Hazreti Ömer şuna edip başladı. Bir düyanın üstünde öz oylan şakadani Müslüman o Medine'de Resulullah aleyhisselam da dünyadan geçenden sonra Hazreti Ömer evurlup bir hacca geliyor. Sonra Medine karşına evurlup bariyken Mekke'nin şu dünya bakın yerine durakadani Hazreti Ömer la ilahe illallahul aliyyul azim el mu'ti ma şa limen şa. Ol Hudaýdan başga Hudaý yoktur. Halana her zatlar beriye. Men Hattab'ın düyelerini stada bakyatdım. Şu oylarda dip oylanışıp durupdur. Beter bir kata adamıttı, beter bir bedahlaq adamıttı atam. Men işletse beter yadat yetti. Eger men kutayi etsem de men vuriyatti.
Käde men öýe getirmeýärdi, düzde özüm çöl ýerde bir şu oglan wagtymda özüm galyatdym. Bir asmanyny Allah we bir de özüm maşu düýelen maşyna düzde men goýýardy. Maňa bir beter bir saq tutup gyn tutýan adam etdi diýip Hazrat Ömer ulalondan soňramdan şo bir bet hatyra bolup galypdyr. Oglanlarymyz bilen näzire berhord etýänimiz göreýliň ha. Gişik wagtynda bir gyýyk-çykly bolup, "Ey etin näýip dursaň?" Soňram ýygyňdan Hazrat Ömer radiyallahu anh ulalypdyr. Musulman bolupdyr, Emirul Müminin bolupdyr. Emme şu atasynyň edeni Hazrat Ömer'de sire kitaplarda aýtdy, bir eseri su goýup Hazrat Ömer hiç wagtda unutmany aýtýanmışdyk. Hazrat Ömer ýaşlyk wagtyny jahiliýetde bazarlara gidakydany tijaret öwrenipdir. Düýäni bakýan wagtynda soňra bir forsat tapsa bazara gelip tijaret öwrenip öz aýagy üstüne galypdyr. Şonu okuýmaklygy da bir öwrenipdir. Oham kışın günlerinde soňra molokon tacirlerden mulakadan Hazrat Ömer ýaş wagtyna döwranyna ýetdi. 27 ýaşanna Resulullah aleyhi sellem İslam dinini şu wagtda Mekke'de awaza çykakadan İslam dinini Resulullah aleyhi sellem ýaýratyp başlaýar. Şu wagtda Hazrat Ömer de bir molokon tacirleň biri bolupdyr. Kışın günlerinde, tomsun günlerinde Dewerege, Şama, Yemene tijarete gitýänmişdik Hazrat Ömer radıyallahu anh. Hulasa Hazrat Ömer jahiliýetde öz bir döwrarlaryny geçirýär. Jahiliýetdäki wagtda botperestlik, bota çokunmaklyk. Hazrat Ömer de bir beter mutaässipleň birmişdik öz dininden sürem Hazrat Ömer radıyallahu anh. Şu wagtda Resulullah aleyhissalatu vesselam İslam dinini aşkar etip başlaýar. 3 ýyllap hafada, mahfilikde bildirmän Resulullah aleyhissalam İslam'ı tebliğ etdi. Emme 3 ýyldan soňra Hudaý Taala inni aşkar etmelilerini Kureyşileň gynçylyklary, eziýetleri başlaýar. Şol Ebu Cehlin da sefinne bolup Resulullah aleyhissalam Kureyşiň eziýet berýärleriniň guruhuna bolýan Hazrat Ömer radıyallahu anh. Musulman bolmadyndan önce Ebu Cehlin da seflerine walakadany Kureyşiler bilen Resulullah aleyhissalatu vesselam'a eziýetler berip başlaýarlar. Resulullah aleyhissalam aýtdy: "Ma uziya ahadun ma uzitu fillah." Hiç bir adam min Allah'ın ýolunda eziýet berilişim ýaly hiç bir adam eziýet berilen nädir dipdir Resulullah aleyhissalam. Men eziýet berilişim ýaly hiç bir adam eziýet berilen nädir? Laqad ukhiftu fillah. İmam Tirmizi'nin rivayetinde Huda için men gorkuzuldum, tehditleri edildim dipdir Resulullah aleyhissalam. Ve laqad uzitu fillah. Hudaýdan sirim eziýetleri men gördüm. Meni vurup çykdylar, üstüme daş oklap çykdylar. Meni bir sefahat bilen akyllan şaşan men nisbet berdiler. 30 giýje günnizde biziň üstümizden geçýärdi. Ve laqad atat aleyya 30 min beyni yawmin we leyla. 30 giýje günnizi bilen ha. Yani günniz asbol giýje bir zat iýilýän ha. 30 hem günnizine zat tapmaýatdy men bilen Bilal iýmany giýjesinde de zat tapmaýatdyk. Bir insanyň iýjek zadyny Bilal kime zat tapmany 30 giýje günnizi bilen bile geçiren wagtlarymyz boldy dipdir Resulullah aleyhissalam. Adamyň insanyň bir iýjek zatlary bize tapylmaýatdy. 30 giýje günnizläp meger Bilal'ın bir goltucağına salıp azıcık bir zatlar alıp gediye fakat ýöne ölümden saklakadan şo bilen gediyen wagtlarymyz boldy. Men eziýetim ýaly hiç bir adam eziýet gören nädir dipdir Resulullah aleyhissalam. Mahtumul Eşan nagat gawaýtdy. Köp namarda mal verip sen dünýä, ey pes dünýä dipdir Mahtumul Eşan. Ey hagir dünýä, ey biçare dünýä. Köp namarda mal verip sen dünýä. Gözü göňde gaýgysy ýok, sir gider. Gözü defede bolakadan gaýgysy bolmany mali kısmatdan dok bolakadan gitýärler. Hana aklyň oda düşüp yan dünýe nemertlerdir ýoksullukda har gider diýe Mahtumul Eşan. Hana aklyň ey dünýe diýipdir, ey pes dünýe, ey hagir dünýe. Hana sen aklyň oda düşüp yansana sen dünýe diýipdir. Nemertlerdir ýoksullukda har gider. Ne mertler Resulullah aleyhisselam ýal merde adamla 30 giýje günde ey bir dünýäň bir wafalygyny, ey bir dünýäň bir derekligini, ey bir dünýäň bir wafalygyny ne mertlerdir ýoksullukda har gider. Resulullah aleyhisselam ýal mert insan eşrefi mahlukat bolup 30 giýje günde
Hey şu bir vefa dünya Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek karnı doyur miktar vefa vermeyenmiştik. Biz dünyadan vefa han tamamı. Biz dünyadan vefa han tamamı. Hana aklın odu düşüp yan dünya ne mertlerdir yoksullukta har gider. Maktumul İşan yeni bir bölükte Resulullah Aleyhisselam'ın kıyınçılığı vardı. Naat avadan aytya, hurma önderip hoşk ağaçtan, el bilen ayı yarda arştan, Resulullah ol Qurayş'ten ne cefalar çekip geçti. Bir salavat eyleyin. Allahümme sallallahu aleyhi ve sellem. Ol buzorglar şol maqam bilen yaş dostum ikimiz belleyli. Hudaý Taala bize nagat erziş veripdir. Bizim nagat makamımız, derecemiz var olmalı. Hey günah bilen heyf etmeýliň. Allah ve Resulünün muhabbetinden uzak düşmeýliň. Bize Hudaý Taala nagat makam veripdir. Eşrefi mahlukat bolan bendesini, mehbub alem bolan bendesini, fahre kainat bolan azizterin bendesini, en gavuryan bendesini biilin kuşadaqadan bizi hizmet ettirmeden süreyim Resulullah Aleyhisselam şu kıyınçılıklara kaldırıp iyi veripdi Hudaý Taala. Bizim nagat makamımız var olmalı. Asi, naferman, günahın içinde garp bolpýoz. Behterin bendesin, mehbubterin bendesini şu kıyınçılıklara kaldırakadani biilin kuşadaqadan bizi hizmet etmeden süreyim Resulullah Aleyhisselam gelýär. Öz erzişimizi, makamımız bileýliň yaş dostlar. Ve herhal Qurayş'ın eziyetleri artıp başlan vaxtymyzdyk. Hazreti Ömer'de şolan arasyndaky eziyet berýärliň biri. Hazreti Ömer'in bir gyrnagy musulman bolupdyr. Hazreti Ömer'in bir gyrnagy bir jariyesi musulman bolupdyr. Tek biçare musulmanly o wagtda her gaýsy şallaklanyp Hazreti Bilal ýal gursagyna agyrdaşlar goýulyp ýören wagty Hazreti Ömer'in de bir jariyesi gyrnagy bir zenana musulman bolupdyr. Erti bilen başlapdyr Hazreti Ömer şonu vurup, şallak bilen vurup, ikindi nara bolan, agşam ara bolan Hazreti Ömer mın başından vallahi ma terektuki illa melameten. Yada aýrylyp duranlaryň hatyň başyndan niýakydan yada Hazreti Ömer aýrylyp durdy. Yani Hazreti Ömer musulmanlara Ebu Cehl ýaly deslap uly düşmanlyň biri. Bir jariyany vurup başlapdyr erti bilen şallak bilen eziyet azarlar berip Hazreti Ömer ahyrda özüm yada senden aýryşypdym ha yada mutuk boldum häzirde gidişjek gady Hazreti Ömer deslawyna şüzre Ebu Cehl bilen bilelikde ýörýäkdany İslama musulmanlara Resulullah Aleyhisselam'a düşman bolup başlaýar. Emma inşallah geljek jelesede Hazreti Ömer yürekli Allah'ın eline da. Hazreti Ömer radıyallahu anh inki olokon günah murtekip bolup baryan wagtynda Hazreti Ömer'in takdirini yüregini Hudaý Taala İslam'a garşyn ewriyalligini geljek jelesede inşallah hyzmatyňyza ýetirer. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elhem üç ihlas okuýakadan eçerde daşarda daş ýurtlerde beýleki ýurtlerde kulak asan musulman doganjyklarymyz we olaň da dünýeden öteller vardyr. Olara bagyşlar okuýberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.